Ağ bazarlarymyzda azy günümleriniň bolçulugynyň döredilmegine Liverpool aýatynyň telekeçlerimi uly işçilik görkezip, arkada Serdarly Bagtyar ýaşar ýylynyň her bir güni anamly zähmet ýeňişlerine besleýär. Senagatçylar bu telekeçler birleşmesiniň Azatly Türkmenabad şäherindäki Şöhlat önümleri hususy kärhanasynyň işçi hünärmenlerimi öňjeli zähmeti bilen toý saçaklarymyň bede bolany etwe et önümleriniň dürli görnüşlerini ilata bökdünçde ýetirmekde netijeli işleri alyp barýarlar. Hususy önümçülükde her günne maliyetiniň bir tonudan gowragy gaýtadan işlenip, et we şöhlat önümleriniň 25 oly görnüşi taýýarlanýar. Olardan ýarym qaqadylan görnüşde köýtönler, çüli, hazary, awçy ýaly şöhlat önümlerini. Gaýnadylan görnüşdäki arkaç, altynaçar, altyn kenar şöhlat önümlerini. Gaýnadylyp qaqadylan änew, altyn şapak, gündoğur şöhlat önümlerini hemde beýlekleri görkezmek bolar. Şerikemi bu ýerde taýýarlanýan şasenemi altyn çeşme, Gunça, Nygmad, Daşrabat ýaly şöhlat önümleriniň bizimçiligiň dürli görnüşleri aljylaň eslegler haridyna öwürlýär. Önümçiligiň bökdünçsiz ýoly goýulmagyny hususy kärhananyň mallarçylyk hojalygyny ýa-da ýerşähli mallardan alynýan mal eti esasy çiğ mal bolup hyzmat edýär. İşleri barha ilerleyen döwrüp önümçülükde daşary ýurtdan kämili enjamlary oturdulyp, önürleýän önümden hil derejesine aýratyny uly ünsürliýär. Taýýar ady haritleri ýa-da hil barly hanatyndan geçirilýär. Muňa orta bu ýerde talabalyk enjamlaşdyrylan barly hanada düredilen şertler hem dolu mümkinçilik berýär. Önümçülüğün goýuny etkemem etönümlerini ýerlemegen niýetlenen dükkan hereket edip, tagamly hemde ýokary hili şöhlat önümleri satyp çykarylýar. Şeýle-de vilayet merkezindäki Türkmenabad şäheriniň söwda nukatlaryna ugradylýar. Hususy kärhananyň agbyr işgärleri ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň ösürilmegine döwlet tarapyndan berilýän uly ünüs ýygydaly golalar üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Ykdamda hemde hormatly prezident we özleriniň alkyşlaryny hemde hoşallyk sözlerini beýan edýärler.